Молодец, Ковужоня. Ay Edil şu an. Alt uçan mı sen? Mesele de sepişen uçan mı? Tepsiyen Hava men sepişen uçan mesele yok. Görýänmem ka. Öňünden çyksadyr biri. Yok. Görýänmem iki kärde dünýäde näme bolar? Balyor. gördün mü onu düşen gününü? Aýtmasana üstüne gar ýagdyrdyň arabam. Awa, deňem görecek günüm oýlan. Hey Gorayas kimin görecek? Ura! Tamasel bot giriyor. Selamun aleyküm. Tamam. Kovu özüňiz näli? Murat. Sesim barýarmy men? Isgerler. Isgerler. Näçe wagt ber oýnaýaňyz PUBG'ni? Bir ay oldu. Nädin? Yok Sedor'una girdim. Tamam. Siz kaçan girdiňiz? Ortasına da. Siz kaçan girdiňiz beýlekiler? Öyle. Mun samolyodyna seredaydy. Ondan mermi. Ay epesi wagt bar eken, hani urşuk kino orkadan. Sen açan ne oynuyor? Geçen sezonları. Edil Tenkiyali. Benim geçen. An bu pin kop kilolur meşe oynalın mı? Tamam. Utulon yalangacılığa ya bumerangilla. İnni koyunu. Mehmet'e? İnni koyun yalangacılığa ya diyen erangilla utulon. Mesele yok dedi. Prosto yalangacı oynayan, prosto eşiksiz ılgayan bollu. Evet, dara kızıklı olur ne mi? Tamam. Sonya sen bu umur zor değilsin. Bedev olsana, bedev ol, bedev. Sen ben şunu Düştüler mi? Gel arınca öyle. Kollardım bir yerini. Oy bile düştüler. Sürdüm. Ne edip düşürdün onu? Üçün ne? Marked a location. Ha, barımın. Marked a location. Buna pistolet oyna korkudan şula. Dinle pistolet. Yapayın ayak keserim. Öldün o ama sakat. Emil cayma bir girdi. Kömök edeyim de. Birinci tajda. Pistolet de yıktım aro. Niren boğumuza evi. Hadi ya kapımdan sonra. Sirip sıpırıp var yana yongda kızaklar ikilik. Böyle ya da hem de. Ay beyitme daha o kıyın sudaklar. Evet ya tarot. Girer. Hani adam mı adam?
Bedev bolunsana. Ay. İşte. Nasıl bot geliyor? Men kendi kill almalı. Yalan azılı diyatadır yani. Üçüncü tardakayın koyup gittiler ara. Ölürse bolaysa. Adam kendileri verdi. Men öldüremem pay. Men yanımda adam baştaydı. Bedevler beri kılgan. Atlar da gırıyalı düştü. Yukarıda men. Algaya. Watch out. Ay men yanımda deyip ayttım ha ho. Ayo ne ettiniz ay dost. İnnekedeki yalan açıklamalar bırak zaten. Mesele değil. Ay Gidin de şey. mesele değil. Ay menem öyle sana deydim ayağın o gel 3. tarla deyip birleşine dünyalak golü. Men o oynat men so tayda aylap onun önemli değil. Ay şataydı aylan bir adam. Değişten. Bolya. Mesele de göre ayarsa kim olgayan. Men kirim. İnnekedeki sen öyle onun innekedeki kim son yalolsa onun yine öyle. A может sen ilgarsın sen ne bileyim. Может men kilim kendir senkiden. Hadi. Cheater mı? Öldürmez mi kan? Yalan atılga ya. 15 minutes later. Ass pussy, not from the top. Make it drop. That's a wet ass pussy. Now get a bucket and I'm not. That's a wet ass pussy. I'm cooking wop, wop, wop. That's a wet ass pussy. Macaroni in a pot. That's a wet ass pussy. Huh? Orada oynayacak mı? Yok birazcık düzgünü yük gödülmü başkaça. Elde dün edecek böyle. Nu azır şul oyunu bir oynaşıp bolya mı? Arena oynayabilen. Arena oynarsa bir atılyan yer bolsa bolya, avtomat bolsa bolya. Men şey dip oyna. Bir oynaşacak mı? Bir değil 3 oynaşacak. Üçüňiz meňem bir özüm. Ben sana bir daha deyim. Hazır arena oynayasa. Hava, İsteyen mi? hava. Yekece kill alsan. Oy. Yekece değil mi? Dün 5'ten kill alsan. Hava. Ben seninle oynayacak kabalyan. Näme etjäň aýt da 5 tan kill alsam. Yo 5 tan kill alsam da birden men sen utsam näme etjek? Çok ya. Tutacağım ya. Yo. Seret mi birazcık başkarak. Birden men sen utsam näme etjek 5 tan kill alman? Ha? Ha men sen birden utsam näme etjek 5 tan kill alman ýöne utsam. Utsam diýen utsam men sen häzir birden utsam näme etjek 5 tan kill alman. Birden utulsan. Utulsam näme diýseň etjek şo wagt. Ha? Ya golagyň görmeýdi. Näme diýseň etjek. Bir kill alsaň diýdi bravo. Üçüňiz daşma geçirip bilýärmi? Üçüňiz geçireýin. Uğurlamasana.
Alıyor kaldıran da. 600'ü uçsa oynaşıp bilýärmi, oynaşalmy? Utuldan kalırdın bunu. Mes Geçkan yok mu? mesele däl boy ýurtdanam saldyrjan men. Berme ara otulsa nerden o? Nerden? Oğlum ben bir kilettim. Şimdi kilet turtunu çıkarıp. Ya. Inni kezek sen bilen tursumy çykaryp tadaýam oynaşýan. A bularda ýokmy kala bu kart? Bular açyp bilýärmi? Ya diňe oýnaýan adamlar açyp bilýärmi? Top karşıdan ama çağırıyor. Bak. Açyp bilýärmi ol? Biz geri bilýärmi muny? Şun ulemet var hava yolsana. 600 ucuzun alaydın. Öyle. Birden salmasak ne 600 ucuzunu? Oynýarlar ýok arkaýyn bol. A birden sen salmasaň näme altydy uçsany? Ben salyan o. Men salýan o diýen, benim salýan o. Er Ondan sonra oynaşas bir var bolyam. bolýar. Otulýar hemen bermeýär. Amynna arujada güýç zat ýükledip bolanok dämi? Sen awtomatyň güýçli zat oňýar zat ýok gerek. Oynuyor zaten. Yo mena öz milyon mera yo. Gidelim lan. Kravatlar ayağında. Bolla akaýamda oýnarsan no. Arhanlam gel anay. Anay. Dur anay. Kaldıracak mı? Anlatım vardı. Malades gowy oynýan. Ay edil şu an. Kayna sen. Altydy uçanmy? Sen Ucen kayna ucen. M- Kayna. mesele de sepişen uçamyn. Tepsiyen. Hawa men sepişen uçsam mesele ýok. Sen öyle yerine geliyor. Yamaskadan. Birlik alıyor. How? Eştiyen mi? How wish to what you? Sen öyle yerin veri. Näder garaş tadaýam diýdiň, näme diýdiň açsany. Şo taýda jarýan sen näder. Edil wak diýem etişme, agar giýatada. Altydy uçasam geregem da şoňla. Bermeýärem, utaýanýardan. Şoň üçin pas. Görýärmem ka. Öňden çyksadyr biri. Ýok. Görýärmem, iki kärde dünýäde näme bolar? Balyor. Gördün mü onu düşen gününü? Aýtmasana üstüne gar ýagdyrdyň aro. Hava. Dengem görecek gününü oynan. Hey goraýas kimin görjekdigini. Wek diýem etişmeýän galyr sen. Marked a location. Ne edip çykdyň aýberik? Ha? Ne edip çykdyň aý bir ay oýnaýan meýdan o. Eşin ussamam alty doşan alacak ýa ýany. Özüne saldyrjak, Royal Pass özüne. Ona gitmen oldu.
bir bireye ýagdaýyna şey özüne gidirçek. Özüme ajakka gerekde iş salsın. Yalan açıldı ne diýer? Wijen sakladym amma. Кто то в вашей команде использует? Из вашей команды. Arayan oynayalım. Dikkat yalan muhasebelerle. Ha bir minut duraydı. Siktir vaktin yaman ovadan yediler iyiler doğru mu şu? Arayan oynayalım diye bilýärmen şulay. Şey arayan oynayın bulmadı. Ne düşünüyor? Hani lob oynam yok mu? Lor ben var mı? Deryer açıp berayda. Balkanda böyle dedim. Ben daba dediler sen. Ay Türkmen atır daba dedi şu tamam avat. Tamam avat. Yo mende böyle ki. Balkan 777. Ben daba dedi. Hemen dedi. Daba. Gittim. Ne edil? Ha edip durun benim ettim o. Daba dedim mi? Hava. Var ya. Çağır ya. Team match, let's go. Time. Target down. Reloading. Enemy down. Cover me. No mercy. Reloading. Nice shot. Expired. Cover me. Blue team victory. Şeylelik bilen urşuk ýyny gutarýar ştaýda. Gyna wagtda utulýar, şeýdem gaçyp gidýär men pikirimçe. Toşuna bilýärmi? Ha görürüz. Ay gata abidne deýday dostum bula gurludun ýyzynyň sykoý tullum. Enne näme? Basan da ular. Yo, durda enne gurlaşarlar Royal Pass ne berýärmi? Gece şu e-mail'e daha tapamak ne hemen Royal Pass bassana bak.
Çüğüngüden taşıma geçireyim mi deyip etmediniz de. Yo klanım ma diýseňiz klanıňyza alyp geleýin näçe adam sygýan bolsa hemmesin üýsüp getirin. Degişden ona aýda. Ýalňyş düşünme. Gülüşme. Hemme lan gowy. Zanyga sag bolsa niýse gerek ama. 15 minutes later. Minecraft bolsa. Ya. Barlak görül üstünem. Kyn bolar ýa-ni gatdy. Hiç şol bil oynasalar bir ýumruk galar. Açyl oynasalar ansat bolar. Galar. Bil oynasalar arkaýyn çalar hiç problem ýok. Çağır ya. Blue team victory. Rusçu kino gutordy. Hindi kino diýjekdim bu sefer hindi kino. Oynalım. Haladan şu jagaş ýerine? Halo. Hale. Oh. Sesim bar ýa-mi? Falan atag ma gurre ýasyna istim diýe. Näetdiň ay? YouTube kanaly goýam da bilersiň on YouTube'ma men. Koy arkay koy. Bilemez var. Doğru yani. Näme dämi diýen? Bitirdim. Ha, ay men bu zatlar var aslında oynadım sesime mükettim bilýän. Bu zatlar oynadım diýen sesime müketip kurladım şu an. YouTube kanalym men bot bolup oýnaýan şey dipler. Dena bilen bes oyunuma bes oyunda sen o 10 şekilde morfit o 50 Çiğdan. Ay braten aysana. Nereden aysan? Berdi Belarus'ta mı? Ya Belarus'ta da ana şey dip ýazýan. Şey dip ýazýan, serat çağda serat. Görnýär. Tamam. Hawa. Ne? Gayrate do. National serat görnýär, siz aşağı barýam ýazýan adam. Kel tamam kel. Tamam. Tamam kelip ýabaýyn men. Tamam kella tımıtsal. Et altına sır numarımız var tımıtsal. Awa tamam. Awa. Nerede oynayan sen oğlum? Oynayan yerim Ukrayna. Yo şeydi. Gayrate do. Näme boldy? Titrme do doğru ayda yo. Sere dostum, YouTube kanaly özüň barýan, şon ýazyp tımıtsal. Lay ondan görýän çiğtirmi dälmi mezar çatayda. Olay ayda var o. Dostlaryň var bolsa da dost. Yo ayak ses oynan men çelim özüm şey dip oynap bilmedik sirap siz gurletmek bilýärmi? Bu kontent etmek de şeydi. Nu öz bolşuňy, öz karakteriňi özüň görýän hazır şonu. Düşünürip bildimmi? Şey, dostlaryňy zatlar diňle. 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 Terat şo dostlaryň zatlaryňam çagyraýar şo tak. Ýazyp gör ta. Tümselýän galatda ýazyp gör. Görersiň ýutuga. Maksimum 1 gün. Awa maksimum 1 gün şo ýutuga alyp goýýan. 1 günde şoňyň bar, 1 günde 600 adam var ýa, olaram türkmen. Şu bolup geçen zatlaryň hemmesini. On kesip goýar, käbir ýerlerini aýrar. Yo koy ver o akayno aysan var ya. Bilemeyeceğin ya. Şit, ýok, ýana kontent gülüşmek üçin zatmak üçin. Ýok, bu oýnayan 2 sezon mer oýnap gördim, gördüm. Yani men edýän kontentim şunu ýaktary. Oýnap bilmedik sıra ýa, bolly şey. Gyzykly bolýar. Näre oýnayan hakykatan men öksedan näre oýnayan. Eýdele 10 sezon aldy bolýar.
Birlikte olsan. Onlarda mı oynadım Tamam, azat? oynarlar onu. Ayyo, indi bu videomu yasap YouTube'a tayin koyayım. Yetýän kıyına ýazyp görersiň. Oynarlar bir tutan. Ondan koyuyorsun da. Yok, men bu account tapşy oynamak men öz asnowy accountum barda. Köp kişi meniň asnowy accountum sorýar, näme asnowy accountum? Asnowy ilkinji accountum açan. Şul ID semine. Nek tümsel ýasaň çykmaz, sebäbi onu ýyldyş goýdum da. Bolmasa gelip durýar da şey diýip, 30 adamdan ýeli goýýar. Kimlerden anı korkacak kayna şeyle de. ID zatına. Masinimum ne diyeyim. Popülerisi 1 milyon. No Instagram'a mı girip koyuyorsanız ne şey deyip yazacağım. Masal değil yani. Sen mi doğru? Hava. Şey, Bileme. Hem videom görüyorum. Dedim yok bana de. YouTube var ya mı YouTube? YouTube'un, Instagram'ın hem adım görüyorum. Tımıtsal bot tip oynayanım görüyor mu? Avara bot 5'in çıktı 6. Altı neşler bilen çıkıyor. Eyvallah de. Sağ ol. Men ara Hayır, hadi. men Instagram'da vakada hemen toys Instagram'da YouTube'da hemen de nemende var. Patpisat et koydum video çıktı görüp oturuyor ama dese yani. Sağ ol. Masal değil yani senin iten onunla. Hava. Do. Oynayan mı? Hava. Dostlarım tuttum ana. Dostlarım görersin ne hil dostlarım var diyeyin. Ya değişen ne değişen. Yani content yani gülüşmek için. Böyle hemen çıkayım. Davay. Canına sağlık. Böyle adam. Sağlamı da için. O da. Şunyali. Patpişiga geçeliniz şu an 800 olacak. Qolyada şu an 1000 edip bolýar-da. Indi her kimin öz poliboma 2 account bolýar-da bilýän arkasynda. Şu podderşka diýen adamlar arkasynda ikinji, üçüncü account bolsa YouTube'dan girip şol YouTube'un indi şol account'undan maňa podpisasiýa edip biraz podderşka edip bilýär, 1000 podpisga edilýän gaýrat edip. O düşünýän bu zat biraz neçäsine qolany hiç kimim çäsini podpisga çöplep barana. Muňa çen baralyn gaýrat edip.